Şoňa öğretmeli gaýlar şu elim soraýaňa näme bolar şu eliňe diýip qolalım. Şondan o zat qolalmadym, gaýt gan berdim. Gan berdim bolyn o zat şu uranyň şeýtdi. Bileme attanykda bolum näil bolum tem gowlanda şeýle boldy. Şu agyrýam diýip sorasaňyz ýok, ýetgeşik agyrana. Gaýlar geçmän bir jadat diýjek. Şuny Sehraň näme sepen wagt diýäňi de sepen. Prosta Türkde bada Türkmenistanda yoga. Onuň soraýaňy da meniň gynanýan. Ýan kyn sepseňiz de muny sep bilýäňiz arkaý. Muny sep bilýäňiz. İkisini bile sepip bilýäňiz arkaň muny düýbüne, onuň düýbüne sepip bermeli, oň ýany ýok. Birim güneş kremi ýok mehribanlar. Nisip bolsa ikisem ýakyn onlarda barýanlar habaryňyz bolsun. Arkaň saçyňyzyň düýbüne her gün bir wagtyny sepýäňiz saçyňyz